Öňünçe orslar halky biri-birine düşürdiler. Mysal Türkmenistan içinde erkeklerimiz aýalyny urmana başlady. Soň-soň Nyýazow gelenden soň köçede gyz çagany urmanam çykardylar. Gyz oglan köçede sene mene aýtşy, saňa näme, maňa näme diýse, erkek oglanyň güýji ýetýär şo gyzy urýar köçede. Ine muny çykardylar. Ruslar ýüzümize bakyp çurka diýip duran wagtynda urubilmediler. Russiýa ruslar bir zat diýse näme diýse bolýar. Hemme zadynda şeýle. Indi bu Russiýa gitdiler çagalar tä o ýeriň tölegi arzanmyşyn bu ýerden okuwa girme Türkiýä gelenden Amerika o ýerlere gidenden Russiýa gitseň tölegi arzan bolýamyşyn osaňam okuwa girmek aňsat diýe men okuwa gitjek diýenlerden gidenlerden soradym da näme üçin Russiýany seçdiň o ýerde uruş bolup dur näme işiňiz bar diýse o ýeriniň diýdi tölegi aňsat golaý diýdi. Arzan diýdi. Okuma, okuwa girmek aňsat diýdi, şoň üçin diýip şeý diýdi. Hasam çet raýonlarynda, oblastlarynda okuwa, institut, uniwersitet şoňa okuwa gitseň, hasam arzanmyşyn o ýerde. Ine şeý diýdiler. Şoň üçin gidýärler. Sebäbi Türkmenistanyň içinde bir instituta, tehnikuma, uçilişä okuwa girjek bolsaňam dünýäň puly. Ve birem bilim ýok o ýerde. Ýöne pul bilen gutaryp gelip otyr ýaňky ýaşka ýaşka begiň aýdyşy ýaly doktor gelse gassap bolýa. Mugallym gelse çopanam bolubilmeýäň. Mugallymyň okadan okuwçysyndan çopançylygam bilim çykmaýa. Çopan bolsa goýunyny haram öldürer. Şol ýaly. Şoň üçin Russiýa gaçýarlar. Russiýada-da ine beýle günleri görýärler. A gitdiler Russiýa konsullyk şoň arkasynda durmaly dälmi? Türkiýede-de şeýle, konsullyga habar etseň telefonyny öçürip goýýar. Telefondan ýadyrgaýarlar. Ine Russiýada-da otyr biri garnyny sallap, doňuza meňzäp, iýip-içip diňe halkyň halkyň pulundan şoňa aýlyk berilýär. Näçe ýüz dollarlap pul alýar. E ýene-de gelip şo halkyň arkasynda durubilenok. Açyk-açyk wideoda görkezip dur konsullyk. Russiýada.